Salamu aleyküm dostum. Kovma yağdaylan. Wa aleykümselam. Yaxşı. Qowmadym. Hava dostum. Sen şu menyumda gelip baka verdin. Hatım qowulacak. Nesip bolsa. Hökman baran dost, Hökman. Gel. Hökman baran, Hökman. Dostum din mağdiningizden. Bilse salım bolin. Tügöleme bir mağdiningizde de ötüş baho. Ne diyor tügöleme? Ondan haberim yok. Bilemokta birdenkiler şu. Olya dost, işte musabbara. Olya, qarasyan dost. Dostsan qowme. Geldin mi? Geçiver otam. Duydun az köpel. Son idiyan biraz koyay bolýar mı? Dostum salamu aleyküm. Qowma yağdaylan. Wa aleykümselam. Yaxşı. Qowmadym dost. Hava, geldin mi sağa manza? Hawa, geldim dost. Geldim. Gelin bolsaň dağdyk görgani, täze menyumda baka ver.
Dadar söyleyin. Dost biz näçe ýyl bertansa? Ay bilmedim. Näme boldy? Çağalypdan bäri atans. Hey bir adamın göwnüne degip adam nerede ettikmay dost? Ay ýok, näme boldy? Onu ene. Muňa näme diýär? Näme bolanyna bilem ok bolýan bolsa. Bu da atlarda meňe bilim bar edi. Hani bolýalay dost, sen bir täze tagamlardan dadyp görsene. Halal çekinme, iýsene. Ya bismillah. Näýli, bal bolup durmy? Üzüldü. Ay, näme, agdyr kollektiv, hemmämiziň bilimiz bar. Tuğulama. Qatığı olupdur. Qatığı ol. Niye kazamak? Alo. Alo, assalamu alaykum. Bilmeyen. Maqsadysizmi? Ova. Men Paragat, Saparagatda jaňa daýyn diýdi. Ova. Men iş meselesi bilen jaňa diýär. Bilýän habarym bar. Men nira bar bilen agam, ýerde görüşüp bilýär. Men şumat naýbas kafede. Aha. Şu taýyk geliberiň men size garaşýan. Bolýa men barýan. Bolýa gelin onunla garaşýan. Bolýa. Näme, täze işgärmi? Ova dost. Saparaga täze menejer gerek. Onam şo maslahat berdi. Näme, bar işin ona naýjakmy? Yetişemek dostşan. İkincine koyda adam gerek. Maňa da kömek gerek. Ay howala, mena şu ýerde ýetişem ok. Dostsan. Salam Leyli. Salam. Hanno olsan mezlikçe koyun. Häzir gelýän bolýam. Bolýa. Maksat, senem berdim. Kaçan geldim? Berdi näme işleýän? Men Rahmanyň ýanyna geldim. Rahman meni täze meni bilen tanıştyrmak üçin çağırdy. Sen näme işte bolmalydyň? Howa, ýöne meňe mahym pera diýip gyssanmaşyk gaýşym boldy. Hemem köýnüme mata ýetmedi, mata almana geldi. Hani? İşte adam mı atla? Ýaňy gelip joramly aýlanyp, onuň täze meni barlak görelim mi? Leyli, seňem nesiben bar ekeni. Al barlak görani, dadyp gör. Sag ol Rahman. Hawa. Dostsan, senem durma, eliňi uzat. Aýdym göz pikiriňizi. Näme boljakmy onuň? Gaty tagamly müşterileňem göwünne ýarar. Alo. Men geldim agam, sen ýerde? Gel. Bolýa. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Olmu dost? Salam. Hani geç? Geleceğim mi? Yok. Ente aksiğin ağda. Şeyle mi? Gowy. Edil şu hünäriňizden terjime hallak ýaly ýerine ýetirip bilýän bolsaňyz, onu bir dokman işleşip bilersiz. İsleseňiz bir ay finalda bolmam bilýän. Yok, hökmanlar. Saparaga ýöne men adam oradan näler. Şoň şeň sizler tirişe barmy? Galanna bir işte düşündirir. Ayna, soňa bir işleşip berer. Erti garaşýar. Edip bol. Bolýa. Bolýar, sag olun. Sag olun. Senem tur, gerek zatlaryňa mahym peramenteni özüm düşürer. Sin adamşym. Sag ol. Sag ol dostsan, sag ol. Salam. Gowum mahym. Salam. Howa, gowy. Gowum ýagdaýlaň mahym. Hudaýa şükür. Mahym. Jaňa dip aýdan da atlam taýinmi? Näme zatlaň? Hani iste adam atargamasın, canım etmensin. He, matalarmy? Howa, aýtdyma. Bäh. Şu.
şuna Ne joram? Al. Hawa şundan amalayda. Hani bolsana, howlukkan. Ýöräli. Biz howluk ya. Bolya häzir. Dost, bu hat barada ne fikir edýär? Men näme pikir etjegimi bilemok. Biriniň bolguzy oýnan bolupdylar. Bir böyle kagıda ýazyş üçin arada galyp durup bolmazdy dost. Bolmaganam näme? Hemme adam göwün tap bolmagy ahyryn. Näme? Bir derek ýazyr edýärmi? Ay, dost, ünslermizini sen aýt, tädişgär näýdi? Ay tädişgaram. Terjime gala gaty gowy. Ay onam näme saparagyň ana ýöremen adamlar işläne. İşini bilýäne meňde. O näme bir namylja boldum. İş öwrenir da. Dost mena boldum jugün mana. Dedim geliberersin da. Bolýa, sen bar ber, mene baran. Aha. Rahman, ýam taýynmaý. Rahman. Bula oýna meňden. Indi muny arada etsem bolýar. Nerden tapdın bunu? Ay yine polkanı durunu ken açtım bolýar. Maňa da goýup ýetişipdir. Siz ýatdan çykarsaňyzam, biz ýatdan çykarmardy. Ýadatda jmenna. Salam dostlar. Taşerit haritlar bilen telekeçilik edýän illeşlermede Rowaç Cargo özüniň iň elýeter we iň amatly hyzmatlaryny size ödürleýär. Siz biziň bilen Hytaý Halk Respublikasynyň üslenlik şäherini alan haritlaňyzy gysga wagtyň içinde eliňize alyp bilersiňiz. Alan haritlaňyzyň muktar sanynyň dogrulygyna we ziýansyz gelip gowuşmagyna Rowaç Cargo kepillik etýär. Rowaç. Siz üçin tapar alat. Oh. Bolýa. Men baran. Men şuma Rowaç Cargo geldim. Bolýa. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum Maksud ağa. Hoş geldiniz. Attaş gowmaýa dele. Hudaýa şükür. Bu edek näme zakat etdiňiz agam bize? Ayan sargydym bir görke değilmi sizde? Bolýa mesele o agam. Ine. Mundanam allyk biz. Mundanam. Mundanam 100 sanallyk. Özüň bir deňeşdir aýarsyn. Bolýa. Bolýa. Bolu bolla agam, men özümizdenkiler bilen deňeşdireyim. Oňa çelle siz geçin. Bärde oturaň. Bolýa. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Sizden bärde işleýärmi? Ýok. Başlyk. Ha? Ýere başlygy. Ay son diýler laýdo. Denir işleýär. Menmi? Menem bir kampanyam başlygy diýeňem bolýar. Dost dünküden kinomyzy görüň bereň osaňa. Garaşadyr. O kinoda kim bilen gitdiň aý? Glandur Allah oglun hatlardan ýaňa delirýär o. Nur ýa-da. Tutuş kinoda hat kimin gurgadyny ne belli? Kimmek gumany? Maksud. Mahım gowmy. Hawa gowy sen näme? Ha. Sen näme işleýän bärde? Men bärik materialman mana geldim. Sen näme işleýän bärde? Menem ýykmal mana geldim la. Men ýöräýin bak. Men işim çykdy. Bir zat ýadyma Kan düşdi. sen haritlaň aljak gelmi? Yok, sağ ol. Bah, bolýa.
Salam. Salam, salam. Men size näme kömek edip bilerim? Men de täze işe geldim. Maksadın habarı vardır. Dün akşam görüşüpdik. Başlan, başlyk suat yerine däl. Ha. Ýogsa da sizi haýsy günah boýunça işarylar? Menajer. Parahat bilen täze menajermen. Uy, seninki diýjek. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Parahatsan Awa, geldi. gowmadyň. Yaxşı, yaxşı. Mähri. Sen ähli işgärler çağır. Men ilki bilen tanışadyk. Soň odyňyz giýiş berersiňizler. Bolýa başla. Garaz parahat dinle. Aýdym. Sen elinde 4 tane işgär bar. Ondan İkisi ýoluna bir gyz bir oglan bolýar. owa, bir gyýyt bir oglan. Garaz beýlekleriň garanlaryň sen oýtgan düşünýän bolup dur ýa-da düşündiňmi? Näme? Garana öýde işgärler. Ene? Dogry. Tu öleme. Aha, gelin mehriban işgärler. Salam. Tanış bolun. Bu tüniň täze menejeriňiz Parahat. Parahatyň bu işlerden gatygy başçyk diýdiler. Onu bir dentek göreriz. Onu näme? İşleşerdi? Owa. Onu sagaman işlem. Sag oturum. Parahatsan beni öğretin. Bolýar, sag bolun. Sagman bar. Salam hem ýa-da ýene bir edek. Men adym Parahat. Sizin täze menejeriňiz. Onu näme? Sizem özüňiz bilen tanışadyň. Adyňyz Ihlas. Men Mehri. Men İsa. Men Murat. bolýar. Tanışan mörenşat. Netip bolsa agdy berji işeş berer. Mähri, maňa men otomurkydaýym. Bolýa ýörüm. Onu her kim öýde işleş bilen bolup bersin alkaýy. Ine sizin oturýan ýeriňiz. Bolýar, sag bolun. Gerek bolsa birden çağıraýar. Bolýa. Tuğlama. Başağı başladım. Bolýara. Hawa bolar welin ýene 4 saat. 5 saat muştak bolarmy? Bolýa hawa. Rahman ağa, assalamu alaykum. Wa alaykum, gel. Assalamu Wa alaykum. alaykum, gel. Salam. Otur. Ha, sen sol. Men hawa. Men maksadym täze işgäri. Öňrek gurundaşlygyda tak kelipdim meýdan ýalňyşmadan. Ha, inni tanadım. Hawa. Aýdy berin, näme hyzmat? Tuğlama berde bir ulçara taýynyp görýärdi ýa-da. Ha, hawa bugün doglan günüm. Şoňa taýynyp görýär. Oho, tuğlama. Ýaşyň uzun boldun, Rahman şah. Agol. Näze ýaş arka atdyň ulandan? Nesip edenden 30. Oho, tuğlama. Entek ýigide kenýigide. Hawa. Ente garamak bolmaz. Ay tuğlama. Dogry diýär. Sizem sagyrýan hukman gelim. Men gelip bilmer, marketde galmaly. 9-dan sagam näme geç bol. Ha. Şoň üçin bir owa uratmaly zatlaram bar. Garaz gitmeli goýmaly ýerlerim bar. Nesip bolsa ýene bir unutup berer. Nesip bolsa, ýogsa da sen haýsa owadan? Da storum ogluna men diýen aýtyn. Men garry kärdi. Ha, tügelemi? Owa. Sala berrak bolum bolsa. Oğuda şon bolýan ekenik. Ha. A sen nerden? Ay, menim azkärden. Ol maksadym şol owadan na. Onda bizim owamyzdan hem tanaýanlaryňyz bardyr ha? Ay yok. Tanayanım yok. Hiç tanayanım yoktur. Bah. Hani, onu men targanda atlamar göreýin. Tabii. Hareket mi wagtma mazap bar ya. Wagt tapsan hukman gel. Bolýar. Bolýar. Aha, gowmy jigim. Sen satyjymy jigim? Men bäriň başlygym. Ha? Ay näetdiň ay? Näm? Göwün getir okma. Ay yok la. Onda Ay ne mesele? yok, gülýälim mi zat ýöne?
Ýör, haldyny görsökdüm de, häýle görüp bolýam. Gelsene bäri, gel görküdi. Ha, bular näçe agam? 6500 man. Munyň bu näçe? 7000 man da. Ha, bular näýli? Jigim seret, ene şu näýli? Aňyrky. Boljakmy? Aa, gel bäri. Ay. Google'or görküdi ne fa? Der adam, elki bilen ajuýunda pulun bamy. İkinciden hem nämeden söwda etmäne geldinmi ya gedelençe geldinmi? Gözüň ardan zatdy. Ene seret bäri, der adam. Al ene şulardan, bulardan al. Näme ýöne bir tapar tapmalyň çağadym o agam. Bolşunda ne? Ýapşy oturmady arabam, ardan daldylar. Ene bärde de bar. Tataşan edim öýgen. Dinna öýünde oturan ýerden da had etmeli. Ha. Bolla ekskursiýa gutordy. Puluň jüýüňde kyk gelýär. Bolýa jigim bolýa. Bolýa. Bizden medat badyr. Edi şular ýalat beýdan beýlik stollaram. Häzir şefem gelýär. Ataş armandy. Şef gelýär. Gowmýagdaýlaň näýli? Gowmy? Reklam işleri näýli? Dowam edýär ha? O gulýar gidip durşy. Tölemi? Toy ýerlerine bermeli sowgat näýli? Taýyn bolum. Taýyn. Ene şef. Ödüňiz baka beräýin. Ay tölemi. Bu kimiň ideýesi? Elbetde menki. Tölemi tapýan aýbyrdat. Gaty gowy. Ýoksa da bugün men doglaňyny bellemani bar ýan. Uzak ýaşa bas. Senem gel, işlerini dinle. Bolýanny sagaman soğun. Ýetişden baran şef. Ay tölemi. Salamu aleyküm. Kutlu olsun doglaňyny. Al. Sağ olun. Gelin geçin. Salamu aleyküm. Kutlu bolsun. Geçin, gelin. Gel los. Assalamu aleyküm. Gowmy dost. San waleyküm salam. Allo. Ay tölemi. Allah ýalgasyn. Sağ ol dost. Uzak ýaşa. Sağ ol dost. Tuweleme gowy edäpdiň açyny. Sağ ol dost. Ay näme 30 ýaş bir gowjet belläýin edin da. Ýübiley ýaş taýan soňam dost 30 ýaş bilýäňä. Bäh, eýýam 30 ýaş. Ay dost, wagt geçýän eken. Garad 30 ýaş işle. Esasda Hawa, dogry aýdýaň. Sağ ol dost. Geç dost, otur. Bäh, bolar näme durkanny. Dur gapyny açyp bereýin. Gelin. Salam Gowmy? Rahman doglaňyny bilen gutlaýar. Rahman uzak ýaşa. Sağ ol Leyli. Mahım bugün gaty odam bolsun. Sağ ol. Sebäbi men mi dedim de? Görýädem. Bäh, Hemme ýerde kilen gelip bar. Hananla Hani ýörün geçelim. Ýörün. Ýörün. Dostum men häzir. Bolýar. Häle jetmeli ha. Iň için istäňler bolsun. Ha. Assalamu alaykum hanımlar we jenaplar. Şu gün näme? Men doglaňyny meýil kutlap gelipdiňiz. Hemmäňize köp sag bolun. Naýbaş restoranyň işgärleri näme? Sizden men maşgalam. Naýbaş restoranyň bugün sizin hizmetinizde bolar. Iň için wagtyňyzy hoş geçirin. Kutlap geleniňizde ýene bir gezek sag bolun. Jany sag bolsun. Sen de çıkıyorsun. Sağ olun. Kutlu olsun ha. Bolya, sağ olun. Dostsan, Sağ ol dost. sana da gayretin sağ ol. Tant edip pedil etdik dost. Esab dinzalından, qowdam. O dost. Men ýöräň peýdlere markdy. Dostsan, ýöräňe qowdat bolyn. Sen menim gol öletmeseň bolmaz. Bolýar, ýörün. Ýör. Qyýlar hemme datlar ýygyşdyryň, hemme datlar gulplaşdyryň, men ýöredim. Ine de geldik. Bolya, sağ ol dost. Sağ ol, sağman. Sağlıkta görüşeli. Doglaňyň gutly bolsun. Ýör dost, biz de oturaly.
Bolýa-laý dost, men ýören giç bol. Ýörde ago, ýörärsiň da bir salymdan. Bolýa dost, bolýa. Doglaňynam gowy esta. Owa, sen hem gaty gowtan diýär ekeniň tuwalama saklap bolmada. Dostcan sen arkyna otur, diýensiň al. Al dostcan, sowjak suw içeni. Sağ ol. Tuwalama, öýüň hem gaty gowy edipsiň. Ay gowy dost, elimizde baryn etdik. Bolýa. Dost, taglykmy? Howalay dost. Arada hat ýadyma düşýär. Alad etme dost. Hana inni gelen oga. Bir işsiziň biri oýnadym bolmagy mahmal. Belki şeýle bolsun da. Bugün parahat gelipdir. Keypine mi? Bir de sargıt etmene gelipdir. Şol oğlan maňa birine ýatla diýär. Kimi? Bolýa, ýatdan çykartan ay. Esasy işini gowul ýadam. Owa, ente gep gurrun ýok. Ne galanam görübererse. Sen näl pikir edýän dost? Leyli men diýenmi kana? Ay siz epesli jogap bere bile. Wala ýöne. İlkinçligim başgaça di. Men oňa bile bolmanardy ötüpdim. Men oňa anandyma dost. O garaşak diýdi. Sen gowsy ýatdan çykaraýdyna şo günleri. Sebäbi elimizden gelýän zat ýok. Iňrak bol. Goý ber geçmişimi. Ýür bolýa dost. Men ýöräýin. Ertirem iş. Sag ol mehman alyn. Bolýa dost, gelenine sag ol. Bolýa. Sag ol. Sag ol. Mutlu bolsun. Bolýa. Tagaman var. Bolýa. Sag ol. Salam. Tuvalama sowat bara gelýär. Gelsigim. Dede oturupdylar. Şuday kol çekip bereýdi. Dime uläpsiň öýdänsigim. Sag olun. Sag olun. Bah. Men seni ähli syryňy bilýän, özüň boýnuňa al, ýa-da aldyrarym.
Bol sür. Haysi bilen dost. Haysi, şunu. Değil mi oğlum? Şu var mı oğlum? Şu. Ey dost, buraya da çattırak bu. Yiteği de aydın ne ettin? Bolya dost, kocaşsana. Aho, nem bolly? Nem bolly beyle? Şunu. Ne bu da mı? Nem bolly? Dostsan başla oraya. Bu değil ki ne dostsan? Bolya dostsan, bağışla. Bolya dost başla. Neyt Başla ben dero? Ey dostsan, renk tanıman neymiş işlep görsün ay? Ne eylaysin? Aydayın mı aytmayın mı? Ne etmeli? Ya aytmalı ya da gip öldürmeli. Yekezi minut karış. Alo, dinleyen? Assalamu alaikum. Oğmu Rahman yağdaylanıyım. Hava ağam. Tanımadım. Men Qurban ağa. Oğudan can ediyen. Ağam salamu aleyküm. Hova adaylanır. Hava. Yanında adamam. Ay yok, hiç kim yok. Aydı verin ağam, neyim oldu? Eredenim. Onu dinle qoğucan. Men Aygül'ü öz oğlum alıp vermek isteyen. Kim Aygül ağam? Kimliğini men aytma tamam. Onu sen özün qatı qoğucan. Makladın Aygül'ün aycanın mı? Hava. Oğlum bana şoň öýreneti gelýär. Hay näme lälje oglanjyk da ho. Men näme etipdiler ağam? Enjigim eýt, beýt, näsen şeýt. Ýöne maksady şäherde alyp gal. Näme? Ay yok ağam, men onu başarmayan.
Başararsın diýen. Aýgul senden geçdi. Eger şu diýenim edip bilseň şäherdäki restoranym seňki. Men oğlumdan onu ýöreden bolmaýar. Pikirlen, bu teklip emmek şaý berilip duran nädir körpü? Kim jaňatdy? Ha, o maksat dostum var ha. Hawa. Şu kakılcan etti. Maňa diýär, dostuňy ýör diýär. Onuňam şäherde goýjak ýeri bolsa, gözüm ýetip duran ýeri bolsa, alyp berjek diýär. Ha, näçe ýaşynda maksat? Ha, maksat 24 ýaşynda. Onda men bir gowjy joram bar. Şoň bilen tanışdyraýsakmy ka? Onna bolýa. Han jaňatdyna? Menim jaňa deýin maksat Bolýa. dostumy. İkisini tanıştyraly. Hökman. Gaýtan gülýä alap golardy. Hananda men taýlaýyn. Magdyna geçip durdyň aýtyp ölüme. Sağ ol. Özüňem bugün gaty odam bolupsyň. Çyndanam. Uý ýoksa da ogudan joranma diýipdiň. Hana geldi özüm. Gowmy? Gowumsuňyz? Salam, gowmýadalaňyz. Hana gel berdi gowmatalar geldi görkezeýin. Ýer joram. Alya, dostsan, gowmýadalaňyz, jagny tagmy? Bir howa, hani bir bärik magazyna gelsene, men mahymyň ýanyna. Ay, bir maslahat ba, gow täzelik ba, gelsene dost. Begenersin gaty gow täzelik, geleni garaşýan. Bah, Hawa, Ferit? Muňa da Ferit? Bu näýli onuň bu näýli? Ya, şumy? Oho, dostsan. Salamu aleykum. o dostsan, gowmay. Bam, go. Dasta, gelen geçen oturany. Hoppa. Näme täzeligay? Näme boldy? Hey, gow täzelik ba. Aha. Gaty gow täzelik. Aha. Bir gyz ba. Ol sana tay. Şeýle gowju. Söz ýok. Gaty gow maşgala. Rahman. Özümiň suýaly. Rahman. Düşünýärmi? Gyzyň ödüňe näsip etsin. Sag ol, öňem gördük. Ey. Hey dostsan. Bolýa dost. Sag ol. Tagman var. Hey, bitti.
Assalamu alaykum. Oho. Wa aleykum selam. Nafada gowmy? Yaxşı olmadı. İşler edip durmuy. Oo. Sowdalar näli? İşlerim gowy. Ýa-da bir müşteri geldi. Ýüzlük telewizor soradı bolan. Bunu kodumda yok bolan soň ona kodumda bolat. Ha. Tuğrana. Ýoksa da sizden bedenip besen mi da toýa barýan? Yok, toyum neti verin bolu verir de. Leylini akşamlık naharına barýar. Ha. Ay näme şeýle böri telep gider mesen o işten ýa elim ýetalak. Bah, ilkinç toýumy? Hova, ilkinç toýum. Ay, tuwalama bir-birine gelişmem bolsun. Ana, öldüm sana diýen. Alo. Taýin mi sen? Bolya barýan. Barýan sağ ol. Onu näme paragatçan sagaman işte. Bolya, akşamlar hayırlı geçti. Sağ ol, aydanım gelsin. Bu yer nereden tapdın? Eýýän bu zatlarym taýyn. Bu restoran täze açylypdyr. Owada ne? Howa gatawadan eken. Owa, maňa da ýarady. Salam, bizim kafemize hoş geldiniz. Sağ ol. Sağ olun. İlk menyuny göreli, soň çağıraýar. Bolya. Gatykän zatlarga magan yeter pul ýokdur. Bolya. Näme sargamakçydyň beýän? Ine dostum, maňa şundan al, baram şundan al. Aha, denäme alaýyn. Maňa şular alay. Bolya, içeri al näme alaýyn? Gaty su alay. Maňa da şeýle. Bolya, edil olmaly. Bolya bit howulgan bu. Leyli. Bir kimide epesi var der tanış. Bir yıl verem söýgüli. Men seni gowwarýan. Men bütün ömrümi sen bilen bile geçirdim belä. Alo. Homaxım. Näme gaty wajypmy? Maxım jaňatja. Ardaşyndan goý ber. Maňa nana okmy? Daşyndan goý ber diýen men sana. Ha, wi, Leyli, men bugün size warajaktym, men bilmädim duşupda duman. Homaxım. Yo, hiç. Men özüm jaňatjan baryp saňa. Bolya bagşlary bilmändir. Bilýän, maksat düşünýän, gawanýansyň. Ýöne her nähilek ýagdaý bolanda maňa bolan ynamy ýitirmäýdi. Bağışla men Leyli. Men işdäm kesildi ýörgidelle. Bir minut. Dinleýän gerekli adam barmy? Şo dalayım. Hasaplaýynmy? Howa. Maksat ýör älle. Hadi, bir minut töläýin. Bu näme? Çek. Bilýän çekligini. Bu beli kiminki? Kim bilen ähil geçmişiň var sen? Men hiç kim bilen geçmişim yok. Kim ýazdy bunu? Onu sen maňa aýtmaly. Sen kim bilen näme dip ýörseň? Ey, näýdi wallahi bilay ben. Bilemok, düşünemok. Men hiç kimle iş daýadamok. Näme okmaý maňa?
Özüň barada şular ýaly pikir edilse nähil eken? Ağam gelip durun. Jin, şuteňi şimdi. Düşünmedim. Çeýden getirdin aýagy. Näme şu maňa men ýazat ýadyň o? Başla men ýazam oga. Ay onda kim ýazdy? Ağam maňa gıýgyrma. Näme boldy? Näme mesele? Şu gaty sen ýazdymmy? Sizin alan dağıtlarınız men hatapladım. Ýöne hat men ýazamok. Anan masaňyz kamerany görüp bilýär. Var, sen öz işlemle bol. Maksat näme bollay beýle alzyrap saň eder ýaly. Indi näme bollay? Indi sol adam kim hem bolsa bara men gaterwet ýüregime çyp bassa dost. Indi men beýt ýaşap bilemok. Düşünýärmi? Näme bollay? Leyli bilen restorana bardyk. Nahar targadyk. Ondan Ýaňbur oturduk bolan Leyla näme taşdan burdan jan geldi. Menim Leyla gaharlandım. Seretsem o maqba eken. Soň Leyli trolliydi. Menem şo dalaýyn diýdim. Çeýe getirin diýdim. Çeýe getirdiler. Çeýe töledim. Arka ýüzünde orada telefon nomer duran eken. Men o nomer hiç tanamok dost. Nomeryň aşagyna da belki geçmiş ýatlar diýip dur. Indi men ýadadım o şol adamdan. Kim o şol adam? Men ýadadım düşünýärmi sen bir dady? Ýüregim ýarlyp gelýär. Men bar adam şonuny bilýärmi doýurdy. Dost, bir ýerden tapýamadyk. Tapalawr şol adam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. 18-nji dom nirde bolýar? Benim ýalňyş geldim. Bu görýäniň dälde aňan hyzaý bolýar. Düşündiňmi jigim? Ana şu taýda. Bolly. Sag bolun. Bolýar. Sag bol. Dinle maksat biziň beýde oturmamyz iş saçydy. No gow näetdiň aýmyny? Ýurda benim düşäp durmaly. Öýe gidelim arkyň kowy içer, gurulşarys. Ýörani bary ber bize. Garaşýan bolýarmy? Bolýar. Dur. Näme boldy dost? Ol ýere hat gurutupdy. Hakykaty bileýin diýsem, şu talga gel. Bu hemme ýerde adamys baray. Ýör, meň bilen gidelle. Ýok, görmeýke de. Borunda men maşynamy aýraýyn. Bolýa garaşýan gel. Barýan. Salam gadardan ýerleşler. Biz size Xitay Halk Respublikasynyň iň naýbaşy bolan brendi Xiaomi brendiniň Aşgabatdaky marketini hödürleýäs. Siz bu marketde dürli ölçeklerdäki telewizorlar alyp bilersiňiz. Öde polisos edýär o. Hayran alaýmaly. Bu materýalda gözüňe çelli massaj edýär. Yine de şular ýaly fantastik tehnologiýalar görýärsiňiz gelse, onu siz Aşgabat mola gelin. Xiaomi magazyny size garaşýar. Geldikmi? Hawa, ile şu ýöreýdi ýa. Näil, şu göreýilmi? Hawa, düşeli. Ýör. Kaldır dost. Kaldır. Kaldır dost. Ana bolly. Sen sakla dost. Saklayan dost. Girdin. Bolla girdi.
Ödüm durzuk eken nay. Belki çağırmak näme gerek kolka? Rahman, seyredeme. Seyret, berde benim suratım. Bu biz dost. Bu biz suratımız var berde. Bu biz diyen Rahman, eşitecek mi? Bu da atlar neyme alamatı dost? Bilmedim dost. Yönü, mun bari işi biz dost. Mun bizden başka işi yok eken. Bu ne emenni? Hani işitsek olayın? İşten o var dost. Merdiven kıyımdan diyor şukurun söz ver ya. Merdiven kıyımdan diyor şukurun söz ver ya. Merdiven kıyımdan şukurun söz ver ya. Söz ver ya. Merdiven kıyımdan diyor şukurun söz ver ya. Bu ne demek ya? Bu zatlar neyme alamatı olup bilir dost? Neyme gerek sana, neyme gerek? Ayt da belli burada. Görkö dedim oyun. Ömrüme adama yamanlık etip görmedim o men. Sus dost. Yad attın, ananı ayda doyurdun. Yür dost can gideli verdin. Ayağına sağına sertap bol. Aha, mehri salam. Salam. Bugün ne işe çıktınız? Evde sınırlısı mı? Yok başlık. Kompüterim kalıptır, şonu almana geldim. Ha, bolya, açsanadır. Be, açar mı, çalsaydın mı kan? Yok başlık. Täze başlık ähli gruplar çalışdy. Ona el täze başlı. Uy, sizin habarыңyz ýokmy de? Düýün taparaga gelip başlagyň täzeleriniň aýtdy. Uy, men siz bilýänsiňiz etdim. Owa, onun kime başlık? Parahat. Bolya. Durun, başlagyň ýanyna adamma. Başlaň, takwajak boldum diňle. Bar sen gidiver, meni ödüm gurlaşor. Näme maňa aýtsaňyz bolmadymy? Maksat, geç otur. Yok, men dik turup dinler. Sen yalnız düşünme, enim. Men täze getiren adamym, senden ha degerli hem oňoýly. Men näme oňormadym? Sowdalar satullar gülýär gidip dura. Oýtanay, ona el gidip dura. Aşgabat molla garytdan ýart ýok. Hatta da pullary ýerde. En tegemden şeýle ýerýänme şükret. Ýükleri barlasa mädir? Atawyň çykmajagy, göremälim. Utanlar näme etdiň? Emme ýerde de sen goluň. Men hiç tat alamok. Koy, sen menliğin şu ýagdaýa getirdi. Innem pikirimi ýüklemälkä, gözüme görünme.
Rahman. Näme bollay? Ýüregi ýaryýaňy. Näçe jagatdym, näçe eliň alaň? Görmändir nos bagşlaşylar bilen başga bolup. Bu näme? Menden öňkü ýeti töleg etmänlik üçin restorany elimden aldylar. Näme sen onu adyma sallym diýdiň däme? Men ýalan söyledim. Näme? Aydan mordan kömegim de ýertde. Bu berde näme işleýär? Indi näme gerekkä bu? Hey, Deyus. Utanjyňda ýokmy sen? Nerdige geldiň bäri? Sen gowsy howlukma diňle bir zady. Leyli? Sen näme düşünmüň bilen? Näme işleýän berde? Jogap ber diýen mer sana. Dur. Ben Leyli bilen işim bolmasyn. Leyli unakarda. O da atlary Leyla men ornatdy. Leylem. Leyleklerem bu da atlan hemmesini en sevim boýunça ornatdy. Leyli bilen bolan wakalary, restorana aky bolan hat. Sen kabinetine gelen hat. Hemmesini men ornadym. Köçede ýaklarym, sport zalda aky bolan hat. Hemmesini en sevim boýunça ornady atlar maksat. Sebäbim bilen gelýär, ha? Baragat, bizligi sütten orta ýöre berjek. Sağ ol dost. Sen howsuny ýetip aýtdylar baga, ha? Utanç haýa diýilende hatta bam haw sen bir minut dur. Sen teň men tanamadyň oýdyan, ha? Onu sen şuna tanamaly, anta oýan bir adyň düşdi. Aygül. Bu surat senin näme işleýär? Aygül men doganym. Onu Rahman gowul ýa. Näme boldy? Ol ýarawsuzmy? Ya, ýollaş adar berýärmi, ha? Onu sen gowsy dostuňdan sorasyna. Rahman. Bu nämeler diýip durap? Men dostumyň bagtyny pul çalışdym dost. Zada çalışdym. Sen näme diýip durdyň o? Aýgül durmuşa çykmadyk dost. Onu men etdim. Men gurnadym. Gurban ağa maňa jaň etdi. Seni şäherden gelmedi ýalet diýdi. Aýgül oglum alyp bersek diýdi. Egerde sen şäherde alyp galdym, şu restorany maňa berseň aýtdy. Şoň üçinem men sana Aýgül durmuşa diýdim dost. Ey Deyus, men sana anlama. Men näçe wagtlar boljagyny almadym. Men de ödüdüm anladım. Näçe beýtdim. Halal dostum, şoňamysy. Dur diýär, dur diýär. Agar galaba ýol berme. Egerde menem bahar galaba ýol beren bolsam bu mat. Menem sen şolar ýa eterdim. Ondan beterrak bolmaňa bakmaly. Men seň ýanyňa gurşmak üçin gelmedim. Men seň düşünmegim üçin geldim. Edil häzir kwagyn baralada men doganym. Ol agyr ýatyr. Düşünýärmi? Aýgül kimden kömegine mätäç. Men sen ýanyňa mejbur geldim o. Indi hakykaty bilen soň bir ynta goýansyna. Biziň bar bolan iň soňky umydymyz sen. Aýgül sana wepaly bolup, bütün ýaş ömrüni koýdurdy. Indi bir gaýrat kömek et. Ananay maňa men unutman aýaga galdyr. Elim yüzün abar biz bak, deyip et bir kırdı.
aleyküm. Waleyküm esselam. Paragatlar nerede ýaşaýar? Paragatlar diýäňizmi? Owa. Şundan çepe urlaýaňyz, şo ýol syptyrmada gidiberiň. Ýör dostum, ýarmam bilen aýda ýol belet bolarsyň. Ay bolýa, men özüm şo töwerege barýardym. Salamu aleyküm gence. Älik salam Şöhratcan gowmy ýagdaýlar. Kim bu gelen Bu adam? maksat şäherden gelipdir. Siz sonra. Sizin salgyňyz belli. Menem görkezäýdim. Maksat diýdiňmi? Maksada diýdi. Parahatçıyım, men ýene bir hada çykyp oturaýyn. Salam, Aygül. Bağışla beni. Meni ağırladılar. Maňa teň bagtly durmuşyň bardygyny aýtdylar. Men seni beýle ýagdaýa salmazdym anan. Maňa da Rahman sen bagtly durmuşyňa diýip ýazdy. Rahman, näme beretdi Rahman? Men seni bağışlayan maksat. Men Rahmanam bağışlayan. Ýöne senden etjek bir haýyşdym ma. Indi men taşlap gitme. Söz ver ya. Men seni hiç kaçan taşlamadım. Söz ver ya. Gidel şehre. Men seni gowluk mallara seretdireyim. Ayağa alansan ova geliverirsin de. Bolya diýäýdi de.
Ýene-je? Kim bu? Göni tanışyňyzmy? Bu aydardan uzak waka. Ýör biz gowsa gidelip berden. Anan Mehmeti anan men aqtazulun bari Dinge bardin mama ona Seyiptim tüyeli Anan Mehmeti anan men aqtazulun bari Dinge bardin mama ona Seyiptim tüyeli Yolum taşta dinlen yana yürüme yaqin rara Unutmadım hiç Unutmadan hiç Bilsin yaşadım var senin için Yenidim senin için Yaşaya Anan Mehmeti anan Men aqtazulun bari Dinge bardin mama ona Seyiptim tüyeli Anan Mehmeti anan Men aqtazulun bari Dinge bardin mama ona Seyiptim tüyeli Anan Mehmeti anan